saatla kulen depret çalyan bu ýaş dehinli oglanlar Kerke etrawynyň Çağlar Fungot mektebiniň halipa muallimi Muzaffar Şarapowyň okuwçylary. Muzaffar muallim her bir sapagy täsirli gurap, Çağlaryň Fungoty bolan höwesini artdyrýar. Sağlamadın sen. 8 tane organizasyonu buraya bölüşüne. Hareketlik yana bir gelecek. Onun okudan okuwçylarynyň köpüsi häzirki wagtda dürli ýerlerde aýdym saat ugrundan zähmet çekýärler. Olaryň arasynda Maýykuly wadyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň muallimi, Türkmenistanyň atgadan artisti, kompozitor Omar Igamov. Rossiya Federasiýasynyň Çağlar Fungot mekteplerinde halipatynyň kesbini ýöretýän Safiýa Azamatowa, Dina Jumageldiýewa bar. Gebrek. Bumba, bumba, bumba. Halipa Muzaffar muallimiň ýolbaşçylygyndaky deprekçiler topary joşguly çykyşlary bilen vilayatymyzyň, ýurdumyzyň toý döwürlerini bezeýär. Saat muallim Muzaffar Şarapowyň ýolbaşçylygy edýän deprekçiler toparynyň owazy boýmundan beýläkim Bahtiýar ýurdumyzy wat edip belentden belent ýanglansyn. Deprekçiler toparynyň dolu çykyşyny inniki videolarda görüp bilersiňiz.